Salam dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Biz gündelik durmuşumuzda ya da yolda bariyar restoranlarda, iş merkezlerinde ya da türlü imtlerin daşında kaplarında ösün bir neçe kompaniyaların logolaryny görýäris. Her bir logonyň görüdülüşiniň kiçi ya da uly hikayesi bardyr. Bilşiňiz ýaly logolar barada öň bir video taýynladym. FedEx size ýöneki ýazgy ýaly görünipler, emma aslında E we X harflarynyň arasynda gizlenen negatif bir simbol var. Ol sağ tarapydan ok işareti bolup durýar we bu işaret FedEx'iň hereketli we çaltlygyny aňladýar. Gelin onda logolaryň manysy atly videomy ikinji bölümine geçelim. Carrefour. Dünyada tiz ösüp barýan markalaryň biri de Carrefour'dur. Bu markanyň ady Fransız dilinde ogur ýa-da kesişme diýen manyny aňladýar. Munyň bilen bilehem, logoda iki san okuň başga ogurlar görkezýändigini görüp bilersiňiz. We iki okuň arasynda markanyň adynyň baş harpyny hem görüp bilersiňiz. BMW. Germaniýanyň awtoglaw öndürüji markasy BMW, öňler awtoglaw ýerine uçurlaryň motoruny öndürmegi bilen tanalan markadyr. Şonuň üçin logodaky ak renkli boşluklar uçurlaryň perlerini, arkasyndaky gök renkler bolsa gök asmany aňladýar. LG. Orta Koreýanyň elektronik markasy LG'niň logosy bir ýüzüň stilleşdirilen görünüşdir. Markanyň işgärleriň aýtmagyna görä bu ýüz müşterileri bilen adam gatnaşyklaryny saklamak islegini görkezýär. Gucci. Gucci'niň logosy bir-birine bagly G harpyndan ibaratdyr. Bu logodaky G harplar markanyň esaslandyrjysy Gucci'niň baş harplaryndan ibarat bolup durýar. Coca-Cola. Coca-Cola'nyň esaslandyrjylary Dr. Pemberton we onuň hyzmatdaşy we buhalteri Frank Robinson S harpynyň ajaýyp estetika üçin ýönerilýekdigini pikir etdi we öz gol ýazmasy bilen şu neçeli ýükgüdülmedik Coca-Cola logosyny döretdi. Logodaky Coca-Cola sözüniň manysy bolsa lezzetli we täze diýen manyny aňladýar. Görşüňiz ýaly dünýäde bir näçe logo bar. Bu olar gün-günden köpelýär. Bularyň arasynda tapawutlanan gowy manyları bolan logolar hem bar. Bularyň käbirlerini size görkezdim. Indiki videomda görüşençek hoş, sag bolun.